Salam ähwan dostlar. Bugünkü gelin tanışalan gepleşigimin mihmany yurdumuzda islendik kafelere, restoranlara barıp olar bilen tanıştırıp olaryň naharlaryny görkezip gelýän barıp görürs akkauntyny dolandyrýan agamy Anwar aga bizde mihmançylykda. Anwar aga hoş gördük. Sağ olun. Sıylap çağırýanyňyz üçin köp minnettar. Giden tomoşaçylaryňyza şu gelýän blogerleri tanymal, ýa-ni özleriniň auditoriyasy bar adamlary has giňişlerin gurrungyny berip tanıştyrýanyňyz üçin minnettar. Edýän işiňiz üstünlük çağıraňyz üçin, hormatyňyz üçin sağ olun. Sağ ol Anwar aga bize wagt tap geleniň üçin tuweleme görýäs, patbiçikleňem şu wagt tomoşa edýändirler. Yurdumyzyň ähli welaýet diýmäni, etrap diýmäni, gowy kafelerini barıp şolaryň naharlaryny bize görkezýäňiz. Gowy işler edýäňiz. Siziň hem alyp barýan işleriňizde muny meýlep üstünlük arzu edýän. Allah razı bolsun. Mekan aslında şu wagt pursatdan peýdalanyp, hormatly arkadaşlar, Rahman serdarymyza şu il yurt üçin alyp barýan işlerine, şu döredilýän mümkinçilikler üçin köp sag bolsun aýtasym gelýär. Sebäpden bize türkmen halkyna giň mümkinçilikler öğretmäne, ýa-ni videolar çykarmana mümkinçilikler öğretip berýärler. Iň bärkisi ýol sapşeýnelerimiz hem ýakynlaşdyrny. Gidip gelmek ansat. Näme şu yurdumyzda, döwletimizde odan hem de tagamly künjeklerini, halkymyzyň ählisine, köpçüligine görkezmek maksady bilen. İçerki turizmimiz, İçerki turizmimizi razwat etmäne de hormatly arkadaşlar, serdarymyzyň gowy edip goltga bermesi, ýa-ni ýollar, awtobanyň açylmasy. İçerki turizm giňäp barýar, ulalyp barýar. Şoň üçin halkyň haýsy welaýete baranda nirde näme ýemelligini görmeklik masalandy. Olar başda hobby. Soň gördüm, baktım, işe urup barýar. Höwes etdim, bunu bir zat görkezesem gelýär. Şolar ýaly. Dogry Anwar aga. Şon. Sağ ol Anwar aga, minnettar. Hakykatdan hem gowy iş edýäňiz ödüňizden barýaňyz, ýa-ni dogry aýtdyň. İçerki turizm diýdiňiz ha. Gowy ýerleri, welaýatlaryňyzda gowy ýerler görkezýäňiz. Olar hem biziň ýa-ni patbiçiklerimiz üçin hem has bir gowy gyzgyny bilen garşy alýarlar. Her videolaryňyzy. Şol aslında içerki turizmin razwatsia edilmegi yurdumyzyň ekonomikasyna gowy özüniň peýdasyny berýär. Odan güçüklerimiz käm. Şonu görkezmek maksady bilen edýär. Iň bärkisi ziyaretxanalar, köp adam bilmeýän ýerler bar. Yani şäheriň içinde käbir kafeleri ýa-da şoňa ziyaret edilýän ýerler görkezemde kommentariýalar analiz etýände şäheriň ýaşaýjylaryň 70 göterim bilen opda şonu. Şonu bildirmek üçin etmeli bu zatlar. Adamlar bilmenler. Dogry, indi gepleşigimiziň adam gelin tanışalyn. Ene bugün siz bilen näder patbiçiklerimiz ýakyndan tanıştyrýar agam. Özüň hakynda dol aýtyp berseň, näçinji ýyl, adyň näme, maşgala ýagdaýyň hakynda dol aýtyp ber. Sağ olun. Mekan özüm arada tanıştırsam, men Türkmenağat şäherinde dogulun, Lewap vilayatynyň ýaşaýçysy. Opşym, dogulup öňüsen ýerim şoýarsa. Göbek ganymyň taman ýeri Lewap. Yani mektep okamızda şäherimiziň 24-nji orta mektebinde okudum. Medeniýet institutynyň saýlanyň sebäbi aňraýymyzda bar. Yani songo teatr, aýdymsaz. Soň teatra işe girdim. Lewap Vilayat Seyit Nazar Seyit Teatrına 2005-nji ýylda kömekçi toparyň 3-nji kategoriýadaky artist bolup girdim. Onda tuweleme ödüň Lewap welaýatyndan agam, patbiçiklerimiz bilmeýän bolsaňyz bilin, Anwar agamyz barıp görürs, akkauntyny ýöredýän agamyz Lewap welaýatyndan eken tuweleme. Agam indi ýene bir sorak, TikTok'a gelmegiň sebäbi nämeden? Näme sebäpden TikTok'y blogerçilik saýladyňyz? Esas sebäbi men 2020-nji ýylda birinji sahypam açjak. Onu da toy tomojo özüm alyp barçylyk etýärdim. Diktirdiňizmi? Diktir men aslında. Käde çekene. Owa. Turçyada da döwür. Turçyada türkmen toylaryna alyp barjy tamadaçylyk etdim. Ýani videolary toydan paýlaşýardym. Soň gördüm, baktım, ondan halkymyza hiç peýda ýok. Ýani İzmaýelimde teatrda işläp ýörkam. Teatr üçin bir sahyp açdym. Görýän bilen döredýän videolarym, montajlarym gowurlýar. Gowurlýan bolsa men diýdim, hani bir özümden gowurýan zatym bar. Men iýiçmän gowurýan. Gowurda diýýärmi? Gat iştämenlik bilen iýip bilýän. Men aýtdym, "Daway şunu bir zat edip kontent edelim." Heme yurdumyzda nirde näme bardygyny görkezmeli. Halk biler ýaly. Hemem kafe restoranlara täze müşteri potensialini götürmek üçin terekeçilerim näýeler bolsa pul harjaýar edýän işlerine. Soň üçin edip gördük. On başda bar, anan barsaň şu näme diýdim. Barýadymda tanıyan, bilýän kafelerme barýadym. Gaýrat et edeli. Şu gowy zat size peýda eder.
Indi köp adamlar şonu tersten düşünýär de, öz gapyma gapy aýlanýar da. Muğdi bir şey bolup zat diýendirler. Ol var, az şolamy düşünýär. Öýde oda şükür çöremden bazardan. Ýöne asıl maksadyň gowdugyna düşünmeýärler. Şo zatlara bäs etmek üçin etdim bunu. TikTok elimde uldan blog açıp blog ýöretmek. Anwar aga görýäs, idarlaýasam özümizem yaňan bellek geçdik şol kafelaryň aýratynlyklaryny görkezýäňiz. Bir hil montajyňyzdan ütköşikçiligim baram. Bärden barşyňyz, işgärleriň, ofisantlaryň işleşi, naharlaryň bişirilişi umman başgaça montaj edip getirýäňiz. Indi ýene bir soragym, näme üçin akkauntyň ady baryp görürs? Şo öz kelleňe geldimi ýa bir maslahat berdim? Onu serat hakykat aýdasmyly. Özbekistanyň Özbek blogerlarynyň arasynda bir baryp köremiz diýip bir akkauntda. O ýerde de iki sanca oğlan karoç aýlanýarlar. Ýöne olonkyna eldiň restoran. Men bolsa baryp görür sözüniň aňyrsynda giden zatda. Ana şu men hafta salonam görüp bilýän. Ya egneşik magazynam görüp bilýän. Ya ziyaretxanalar baryp bilýän. Hökman iýiçkiler. Baryp görür diýmek manysy ullukan. Şeý diýip ýöne asyl näme de orsan bir söz var, vdохновление. Vdохновление dedin, şo özöklen accounty. Gördüm, şu wagt ozypdyr näme bolar. Az asanna ozypdyr näme. Ýöne gowja gowurýadym şolary. Gowudyp iýerler, iýmenem gowurýan. Soňra şu restoran sferasynda birazam bolsa düşünjem bar. Okap ýörkam, men okamda soňunda daşary ýurt okamal boldy Moskwada. Teatralny училище имени Шепкина okuturdum. Şonu okap ýörkam, okun gapdyrylan restoran sferada işledim. Ofisantam boldum, menejerim boldum. İşlemedik pozisiýam almadı. Powurun kömekçisem bolkurdum. Soň şol sferany içinden bilen üçin teleketçi restorator näle bolýar? 5 manatlyk pomidor alýar. Şonu теплая обработка diýilýär. Bişirýär, теплая обработка edenden soň şu 5 manatlyk harydy, onu näşe edip götürilýär halka. Şoň üstünden görýänçe peýdasy üçin gowja hyzmat etsinler maksady bilen. Men barýan ýerimde kemçilik bolsa kemçiligini aýtýan. Üstünlük bu tarapy bolsa onam çinkäk geçer. Şoň üçin peýda görýän bu dobr gowja hyzmat et halka. Şo maksat bilen şunu aýratdym. Dogry, gowy, gowdatlar etýäňiz. Muman şol özlekleriň baryp köremiz diýen sahypasyndan görüp bäde de döretmek maksat edilýär ordan. Berekelam. Indi ýene bir sorag, şu TikTokda kontentiňiziň geljekde maksady näme ýa-da başga da bir işler etmek birleşdirýäňizmi? Ýa diňe şu bloggerçiligi, şu kontenti ýöretmek isleýäňizmi? Geljek planlaryňyz. Gelecekki planlarymda men birazam bolsa ýanky geografiýasyny ulatmak niýetim bar. Türkmen kulturasyny, ýanky türkmen milli tagamlaryny ýoş-ýoşdan Orta Aziýa çykarmak. Bir zada biýdin bolýardy, daşynda okan boldum. Türkmenistan diýen wagty näme diýip gözüňe ýetirýärler, ýanky Garoýda ýaşap ýören bir milletdir öýtýärler şu wagtda. Bizde de bara odan ýerler, bizde de bara gow servis, gow restoranlar. Şonu görkezesmeli. Indi ýoş-ýoşdan öýrüm giňep, ýanky geografiýany giňeltip bilsem Orta Aziýa. Şoň deňeşdirme kontent gider. Ana bizde şular ýaly. Burada şular ýaly. Düşündiň? Ana şonuň ýaly edip türkmen kulturasyny ýoş-ýoşdan azam tagam üstülen görkezmek. Gidip pişirýän kontentam köpeldi otýanaz, özüm pişirmän başladym. Ýene bir sora görýän, öýde öýrüňiz pişirýän amnahaly ýa gelen. Hemişe del. Ýene gelenseň eli näme? Men käl süýjder. Bir taýyn gelenseň bolsa bara. Goýaýam ama. Ýaşamaly bolende. Ya berekeler mana diýip. Onda öýdüňde de höwes bada, umuman nahar guruna, nahar pişirme guruna. Indiki soragymyz agam, baryp göresin gelýän ýer niri? Durmuşumda iň baryp göresin gelýän ýer. Özümiň. Özüm, şu ýere gidäýsem diýen, ýa şu ýere baryp göräýsem diýen ýer. Şu ýerlerini görkezäýsem diýen ýerim barmy? Men şu asyl tutuş durmuşumdaky däli soňky 3 aýda bir maksat edindim. Gidip göresim gelýän ýeri Gargala, Nohur. Şol şu töreklen tebigatyny görmedim. Görkezim. Köýtünde aly bapdy. Köýtünde ýylda 3-4 gezek barýan. Köýtünde gudratly ýerler kem. Könürgünce baryp gördüm. Ýöne baryp görmedik ýerim ýanky Nohur hem de Gargala da.
gowy ýerler. O yerlere muğun görkezdiň men videolaryňda gördüm onu. Gaty üýtköşük TV gatymyz. Aslında Türkmenistanda ýaly barlyk görülmedik ýerken. Men şu wagt zordan 10%ne ýetdim ýa ýok. Şoň ýaly barmaly ýerimiz kän. Bararsam, görkezersem nesip bolsa, gowy tomaşa ederler, tomaşaçylarymyz. Her kim özüne gereklice peýdalyca maglumatyny alarlar nesip bolsa biziň videolarymyzyň üstünden. Her welaýatyň özüniň owadan gözel ýerleri bar. Gaty. Nohur owasyna baryp görmegem, garrygala baryp görüm, gowy daglar, gowy agaçlar, umuman başgaça duýgam, maslahat berýän, baryp görüm nesip bolsa. Tebigatymyz gaty owadan gözel. Şeýle de ýene bir özümde öňünden ahir ýüregimde gaýnayan bir joşguny edesim gelýän zat da bir çopan goşuna edesim geldi. Hiç hili anten, hiç hili internet yok yerde bir hepde şolong bytyna pogruzatsia edesim geldi. To есть şolor näli ýuňan bolsa şoňaly ýuňup şolor näli opşym şolong turmuşyny bir hepde çykaşasym geldi. Gowy. Onam nesip bolsa, geljekde düşmeli videolaryňda görersagam, ileşmede de gyryk-gydyr. Oýdy paýlaşarsam onu. Asfişat edersen kyn görkezers. Olaňam turmuşyndan bir bölegini halk bilen paýlaşmak bolýar da. Sebäpden gatullykan zähmet ýatyr. Et öndürmeň aňarsynda. Şonu halk bilse gowy. Berekeler. Indi ýene innik soramyz agam, iň gowy görýän 3 blogeriň ýurdumyzda. Türkmenistan. Iň gowy görýän 3 blogeriň. Kaýsyny idarlap gowy görýän, ene şuňa kontentler gaty gowy töweleme diýen 3 tane iň özüme ýakyn görýän blogeriň bar. Mekan, gaýnansak da indi köpden ýer tomaşaçylar. Men diňe kommentarlar jogap bermek üçin girýän, videony paýlaşmak üçin girýän. Ýöne şeýdip video paýlaşylyp turka lista edemde öňümden çyksa, şoň videolaryny da kança göresim geldi. Ka videonu görýän. Bilemok kim näli, ýöne bir hil manyly, soňam Allah ulu bar. Goşuja okuyan oğlum. Allah ulu. Şoň videolaryny görýän. Endi soň mekanik kayfa. Хороший контент делает. Янки biraz olsa durmuşa yakın videolar, spokojca videolar görýän. Dogry, belki de her kimin öz kursy var. Men şol näçe spokojno şonça bu. Öz videolarymda da kän howluk ban gurulman görýän. Ýoş bilen. Şolar görýän. Ona şu üçlüde Zeynep adam tutmadı biz işleşsemiz bilýärler. Şoň üçin Doğru berekeler. Anora häzir wagtda ýurdumyzda ýaş blogerlara video çykýar, täze kontentler, täze işler alyp barýarlar. Indi şu ýaş blogerlara näme maslahatyň bar? Aýtjak maslahatlaryň barmy? Mekan, senden men ýaly, giden beýlek blogerlar ýaly. İlkinji başdan wagtyň ýadyňa düşýändir. Esasat nizdawatsa, ýani el goýurmalylar. Günde döretmeli, günde täzelik goýup durmaly. Ol bir maslahatym, ýene bir maslahatym, iç, ýankylar ýolly izle tanalyp başlarlar. Salam bererler, planmy izen diýip salam edip surata düşerler. Ana şondan soň esas maslahatym bar. Hazır biz şu wagt edýän işimiz miwelerimiz känne. Biz miwel daragt. Miwel daragtym näle bolýar öz asyl prirodasyna. Boynu ek bolýar, başy ek bolýar. Şol men şomşum diýip beýletsem bolsa şahaň döwüler. Başyň hemije şak bolmaly. Ýaş başlayan blogerlara wagtyň bolsa kiçiräçik maslahatlar bilen paýlaşmaly. Öz bilýän zadyň opytyny, edenje işlerini, şu video kontentler häzir aslında näçe gowy zatlar halka öwrüp bolýan zatlar bar. Belki sen videolarynda ünsärende, şu AKP'de goýan video obzorlarynda sen iň berkisi mer безопасность. Şonu çünkap ýatlap geçen videolar. Şu zat gowy. To есть edýän videolarynda hukman alyp böküp ılgap tans etmek däl. Ol развлекательный контент ýa çağalar üçin. Sen arap ýaşy ýeten halka naçelt etsen, ýankalsyň maslahatdan gowy zat. Men şu videolardan soň hakyky özüm passajirskisi denedim, men paka rula geçemem. Dakynýan. Aslında sen образовательный контент görýän. Sen özüň heme harytyň görkezip dursun. Hemem halka gowy maslahat berip dursun. Olam iň bir gowy kачестволы kontent. Sebäpde ýatlyp durmaly. Doğru, Anwar aga, ýani kontentlerimizi biz AKP'de awtosalonda düşürilýän her bir videoň soňunda ýani islendik bir maşyn sürýän sürüjilere ýatladýar, ýol hereketiniň kadrlaryny dogry we dogry berjay edilen. O da näme bir şu bizden görüldi alýan
yaşlara, sürücülere gaty gowy maslahat makady pikir edýän. Keneşden. Sebäbi her bir janymyzyň howpsuzlygy bizim özümizde bagly ilkinji nowatda. Şoň üçin hem kontentlerimizde, videolarymyzda şu zatlar ýatlar. Ya siz hem onu gowy ünsürksiniz şoňa töwerem. Men görýän sebäpden-de şuňal bir zat da adam özüniň islegine görä videolar öňünden çykýar. Men arada maşyn kesel degdim maňa. Maşyn kesel degdi. Soň şu maşyn bilen degişli videolar öňünden çykýar. Algoritm şoňa pikirini okuyan ýaly. Soň öňünden çykýardym. Sen hem mekanjan näçe 4-5 ay ber işleşýäs. Onuň bizi opşy sayt nädetýän bir napitik bar. Soň üstü bilen tanýan, soň sen videolaryň doğrulugyny görýän. Gowy gyzykly zatlar görkezýän. Soň şonu şoja şeýerine gelýär. Wah, ine jana bol diýip goýýan. Ta bolam. Hakyky sebäpden ýatyp durmaly. Belki de gün aşa şoňa ýatlatmalar bolup dursa, adamlar şu zat endige dinlerler menkäli. Men pikirim. Anwar aga ine gelin tanşalan gepleşigimizde soraglary daşlardan barat, o wagt tap gelen üçin köp sag bolan gowdatlary aýtdyňyz, gowdatlar maslahat berdiňiz ýaşlarymyza. Mundan meýlekem işleňizde üstünlük ardy edýäs. O ýa-ni bark görmeli ardy edýän, niýet edýän ýerlerinde de barmaklaryny ardy edýän. Janyň sag bolsun. Köp sag bolun, sylaryňyza hormatyňyza ýene bir köp sag bolun çağıramyz üçin. Sag bolam. Ene mehriban dostlar, gelin tanşalan gepleşigimiziň dolu görnüşini ýöretibediň YouTube sahypamyz, APD media sahypamyzdan görüp bilersiňiz. Şeýlekem Mekangyls, ýani men TikTok sahypamdan videolaryň gysgadylan görnüşlerini, gyzykly pursatlaryny görüp bilersiňiz. Şeýle bagtyar ýurtda ýaşaýanlygymyzda, işleýänligimizde biz ýaş telekeçilere işlemäge, döretmäge mümkinçilikler döredip berýän gahraman arkadagymyzyň, arkadagy gahraman serdamynyň hem janlarynyň sag bolmagyny, ömürleriniň uzak bolmagyny alyp barýan il ýurtdak bitli işleriniň elmide ama rewaçlara wetenmegini ardy edip, şuň gepleşigimizde geçirip turýar.